Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 25-nji ýylyna aksanyny Xitay Türkmenistan urugy boýunça ilkinji ýük uçar gatnawy. Zuckerberg Jiu-Jitsu'da göýük guşagyň eýesi boldy. Xitayda Tomsk Universiýada badalgalar Mbappanyň her bir sekundy üçin 2,13 euro ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Xitay Türkmenistan urugy boýunça ilkinji ýük uçar gatnawy. 23-nji ýylda Türkmenistan aviakompaniýasy Xitaýyň Shenzhen Baowon halkara howa menziliniň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda tarap ilkinji ýük uçar gatnawyny ýerine ýetirmäge erişdi. İlkinji ýük gatnawyna akylly elektronika enjamlary, egin eşikler we beýleki harytlar ýüklenildi. Xitaýyň neşriniň habar bermegine görä, bu gatnawyň iki ýurduň arasyna ilkinji ýük gatnawynyň resmi taýdan açylandygynyň sowutnamasy bolup durýanyny belenildi. Şeýlehem bu gatnaw Xitaýyň Shenzhen şäheriniň Merkezi Aziýa urugy boýunça ilkinji gatnaw bolmagy bilen hem tapawutlanýar. Onuň açylmagy Xitay bilen Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky sowda gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdürmäge mümkinçilik berer. Meýlim ýaly Türkmenistan aviakompaniýasy Italiýanyň Milan hem de Xitaýyň Shenzhen şäherlerine ýük gatnawlaryny amala aşyrmaga başlajakdygyny meýlim edipdi. Bu gatnawlar hepde bir gezek täze satyn alynan Airbus A330-200P2F ýük uçarlary arkaly amala aşyrylýar. Zuckerberg Jiu-Jitsu'da göýük guşagyň eýesi boldy. Dünýä belli işewer hem de Meta kompaniýasynyň esaslandyrjysy Mark Zuckerberg sportyň Jiu-Jitsu görnüşi bilen meşgullanýar. Ol sportyň bu görnüşini göýük guşagyň eýesi boldy. Tälimçim Dave Camariglione gara guşagyň 5-nji derejesini almak bilen gutlaýaryn. Onuň bilen türgänleşip, sportyň bu görnüşi we durmuş barada köp saatlar öwrendim. Göýük guşagyň eýesi bolmak meniň üçin uly hormatdyr diýip Mark Zuckerberg jemgyýetçilik toruna meýlim etdi. Göýük guşak Jiu-Jitsu sportuny ýokary galýan basgançaklarda 2-nji derejedir. Iň ýokary basgançak gyzyl guşagyň 10-njy derejesidir. Xitayda Tomsk Universiýada badalgalar 28-nji ýylda Xitaýyň günorta günwataryndaky Sichuan welaýatynyň Chengdu şäherinde 31-nji bütünüňe Tomsk Universiýada oýunlary badalgalýar. Bu sport ýarşy 8-nji awgustda çenli dowam eder. Halkara ýarşa Türkmenistandan hem türgünler gatnaşýar. 31-nji bütünüňe Tomsk Universiýada oýunlary 2021-nji ýylda geçirilmeli. Ýöne koronavirus ýokunjy sebäpli ol ýyza süýşürildi. 2022-nji ýylda Halkara Talipler Sport Federasiýasynyň ýerine ýetajak komissiyasy 2023-nji ýylyň 28-nji iýuly 8-nji awgust aralygynda bu sport ýarşyny geçirmek babatda karar kabul etdi. Dünýäniň dürli ýurtlaryndan talip türgünleriň gatnaşýan bu sport ýarşyna sportyň 18 görnüşi boýunça 269 medal toplumy ugruna beýleşler. Sport şäheresini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirmek üçin 20 000-dan gowrak meýil tinçi çekildi. Chengdu şäherindäki Tomsk Universiýada oýunlarynyň açylyş dawrasyna Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hem gatnaşar. Xitay 3-nji gezek bütünüňe Tomsk Universiýada oýunlaryny kabul edýär. Mundan ozal şeýle ýarış 2001-nji ýylda Pekinne we 2011-nji ýylda Shenzhen şäherine geçirilipdi. Türkmenistanyň talipler ýygnasynyň türgünleri Tomsk Universiýadada ýeňil atletika, uşu suwda ýüzmek, dözdew boýunça guraljak ýarışlara gatnaşarlar. Mbappanyň her bir sekundy üçin 2,31 euro. Fransanyň pasajer toparynyň ýyldys höjümçisi Kylian Mbappe bilen gyzyklanýan Saudiýa Arabistanyň Al Hilal topary transfer üçin narhyny ýokarlandyrdy. Ozal Fransuz toparyna 200 million euro. Mbappanyň her mowsumyna 200 million euro teklip eden Saud topary bu gezek Mbappanyň her bir sekundyna 2,31 euro teklip etdi. Bu hem Mbappe üçin her bir mowsumda 700 million euro kazanmagy mümkinçilik berer. Fransuz topary futbolçy bilen gepleşikler geçirmäge ruhsat berdi. Saud topary Mbappe 700 million euroluk teklip bilen çykyş etmekçi bolýar. Umuman bu ýagdaý durmuşa geçen halatyny Mbappanyň bahasy 1 milliard dollardan geçýär. 24 ýaşyndaky Mbappe pasajer toparyndaky şertnamasynyň möhletini 2024-nji ýylyň iýunyna tamamlap, Ispaniýanyň Real Madrid toparyna erkin futbolçy hökümine gitmegi meýilleşdirýär. Häzirki wagtda bir futbolçy üçin iň köp möçberde transfer narhy tölen topar pasajer topardyr. Ol Barcelona toparyna Neymar satyn almak üçin 222 million euro töläpdi. Şertnama rekordy bolsa Cristiano Ronaldo degişildir. Ol Saudiýa Arabistanyň Al Nassr topary bilen 200 million euroluk şertnama baglaşypdy. Ine mehriban müştaqlar Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşmeden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz şeýlekem yerli ýolagçy howa gatnawlary, içerki gatnawlaryň sany artdyryldy.
Tezay Kärhanasy innovatsion esasly teze idare ediş binasyny işe girdi. Halaf Daşary işler ministriniň ornatary wezipesinden boşadyrly. 5 mogoly okuwçy teze mekteplerde okuw başlary ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoşda bolun.